gideli. Men ayıcığımam bizi bilen gidýär. Şo alma ağaçyna baryp ýezimize gaýdaly. Bolýa. Men öňürti barar. Vay! Maňa seretsene, ben çepelim goýbermem sürüp bilýän. Menim! Vay! Vay! Men sağ elim goýbermem sürüp bilýän. Menim edip bilýän. Maňa seretsene, meni kelimem goýberim sürüp bilýän. Meni edip biljekden. Ay. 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 Häzir men has kynrak oýunlar görkezeýin la saňa. Ene seret, elimem ayağımam ayırıp sürüp bilýän. Ay. Vay! Ay! Näde sen ýykylýan? Ay, ay, ay. Vay, vay, vay. Oh. Bir ýeriňi agyrtdyňmy? Çalaca. Velosipedimem degilli. Ýür, bar zat ejimiz aýdyp bereli. Kuzucuk sen gelýärmi? Awa, baryan. Inne velosipedimem men alıp gitmeli boldum.